Halkı tarapyndan iň köp terk edilýän ýurtlaryň birine öwrilen Türkmenistana daşyna çykmak isleýän watandaşlarymyzyň sany badyny peseltmän köpelmäge dowam edýär. Türkiýede girdilen wiza düzgünlüğüne garamazdan watandaşlarymyzyň uly bölegi Türkiýe gaýtmak üçin höwes bildirýärler. Bize gelýän maglumatlaryň beýanynda Türkiýe çykmak üçin esasan turizm, ýagny syýahat maksatly wiza tawşyrýandyklary bilinýär. Syýahat wizasyny almak üçin kişi başyna umumy çykýan pul möçberi 420 Amerikan dollaryna barabar bolýar diýip, bu işler bilen garşylaşan watandaşymyz habar berýär. Emma awelin şonça mukdardaky pulu çykarandan soň hem wiza berilip berilmejekdigi anyk däl. Türkmenistanyň Türk konsullugyna syýahat wizasyny almak üçin günlük 600 adam resmi nama tawşyrýandyklary we olardan bolsa diňeje 50 adama wiza berilýändigi ma'lum boldy. Şol 50 adamdan 25-30 sanysyna 15 günlük, galanyna bolsa 30 günlük syýahat wizasy berilýändigi biziň tarapymyzdan hasap edildi. Şeýlelikde Türkmenistandan Türkiýe'ye gaýtmak üçin soňky 5 aýda 90 000 kişi wiza tawşyryp, şolardan diňeje 8,3 göterimli wiza almak başardandygy ortağa çykýar. 15 günlük ýa-da 30 günlük syýahat wizalaryny alan watandaşlarymyz Türkiýe Cumhuriyetine gelenlerinde içerki kanunlaryna girdilen täze düzgünler sebäpli iň köp 30 güne çenli galyp bilýärler. 30 günden soň kişi gaçkak ýagdaýa düşýär. Ondan soň tutulan halatlarynda deport edilmek üçin gurulan ýygyna uğratma merkezlerinde uzak wagtlap saklaýarlar. Ay aýynda Türkiýede geçiriljek saýlawlardan soň daşary ýurtdan gelenler üçin köp saat üýtgejek. Ya bu saýlawy kimin gazanyp gazanmadygy bilen baglanşykly däl. Merdan Muhammedowyň aýtmagyna garalanda Türkiýede boljak prezident saýlawyndan soň daşary ýurtlular bilen baglanşykda köp zatlar üýtgejek. Kim gazansa da hatda häzirki hökümet galsa da daşary ýurtlary çykarmaly boljaklar. Bu şeýle görünýär, bunyň iki sebäbi bar. İkincisi birincisiniň hem sebäbi diýip hasap edbermeli. Birincisi Türkiýede ýa resmi bolmaýan çeşmelere seretlendi 13 milyon daşary ýurtdan gelen göçmen ýa-da sığınmacı mülteci diýip demeleri var. Şo kategoriýada adamlar var. Bu çenden aşağı. Indi bunu bir kontrola almak gerekli. Bunu hemme de düşünýär. Türkiýedäki syýasy akyl bunu düşünýär indi. Beýlek tarapdanam yer titreme boldy. Türkiýanyň gündogor tarapynda köp adam ýaşaýjysy Türkiýanyň öýsüz galdy. Olaram gün watary dogry göçýärler. Soň ýene bir gaýgyrmaly bir zatlaryň biri Türkiýe İstanbulda boljak yer titreme taýýarlyk görýärler. O taýda da yer titremede köp sanda jaýyň ýykyljakdygy häzirden öňgerilýär. Şonuň üçin häzirden yer titremäniň taýýarlary görýärler. Bunun netijesinde de köp jaýlar ýykylyp täzeden gurulmaly. O jaýlar ýykylanmakda ýa-da şo ýykylan jaýlaryň ýaşaýjylary başga bir ýere göçmeli. Onuň üçin hem yer açylmaly. Yer açylmak üçin hem daşary ýurtdan gelen ýabanjy diýip aýdylýan ýa-da daşary ýurtlaryň öz ýurtlaryna iyi verilmegi gerekli. Sebäbi olaryň köpsi barbyr gaçkak ýagdaýda gaçkak bolmasa da şertleri kynlaşdyrarlar we kynlaşdyrdylar hem hakykatda şu wagt seretseňiz. Şonuň ýaly zatlar öňümizde garaşyp durmagyň iň esasy urguýuny aljak millet Türkmenistanyň halky bolupdyr. Buna gözleňde tutmaly, ýa-ni düşünmeli bunu iň soňunda. Aýlanyp baba Türkiýede boljak her türlü kararyň uçy bize de gelip degip dur.